döwlet kürsüsini eýeläli bäri şöhrat parazlyk ýerlergemesi boýunça Harambaşy Niýazow bilen bäsleşlik we bassaşlyk edýän Haramda Berdimuhammedow ýurdun öňkü nyşanydyr belgilerini üýtgetmegi dowam edýär. 2010-njy ýylda ol Harambaşy Niýazowyň pyrlanýan heykelini paýtagtyň merkezinden şäheriň garat çetine göçürdi. Ol döwletiň giyimini üýtgetdi. Döwlet nyşanlaryny üýtgetmekçi bolýan, emma atdan agansaň Haramda bu niýetinden el çekdi. Arkada atly äpet ýadygarlyk Haramdagy az görünen çemeli. Ol inni özüne dikilen ýadygarlyklaryň sany boýunça Harambaşyny ompa oturtmak isleýär. Öz-özüni beýgeltmek çärelerinden halkyň ünsüni başga ýana sowmak üçin ol velosipede, ýagny iki ayakly tigire bagyşlanan ýadygarlyk toplumyny gurmagy karar etdi. Ýurdun miras medeniýetine degisli Ahalteka atynyň arassa tohumynyň köküne palta uran diýdim zor, inni iki ayakly tigiri miras hökmünde halkyň boynuna dakýar. Bu bolsa diktator we onuň tohumy üçin howpsuz hem ören düşewüntli sowda bolup dur. Araşdyr çeşmelerden gelýän habarlara görä Haramdagyň ýegellerini tigirleriň täze bir görnüşini ýurda getiripdirler. Geçen ýyl getirilen tigirler bu ýyl kullanmagy degisli däl. Sebäp olaryň tekeri we renki köni. Şonuň üçin büdjet edaralarynyň işgärlerini meýletin terzde täze üýtgeşip tigir bilen bir hatarda täze sport maş evin eşigini de satyn almak teklip edilýär. Şeýlelikde bu öz boýagçylygyň üstü bilen her ýyl her bir büdjet işgäriniň medeni we sport çäreleri bahanasy bilen Haramdagyň tohumy üçin para ýygnalýar. Boşa durmak üçin näki raýatlaryň sagdyn durmuşy ugruna edilýän alada bahanasy bilen Haramda Türkmenistanyň ähli künjüni özüni we öz tohumyny ýadygarlykları konveyer misalynda, ýagny üznüksiz we dinosiz terzde gurmak barada görkezme berdi. Ey ilahi emine, adan yolu, adan yolu, atlanalım, atlanalım. Adan yolu, atlanalım.